Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmegde aşýar. Türkmenistan betaraplyk mekaniýalyna yurdumyň harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň nowatdaky goýberşi ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Bu dawra münasibetli şäherler paýtagtymyzdaky halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna guruldy. Yurdumdan harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň nowatdaky goýberşi münasibetli geçirilen dawralar ýer bilen Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýbadynaky 1-nji ýötülüşlerin harby mektebine ýerleşen öz toprağynyň beýik watançysy görnükli esker ilhalar insan Berdimuhammed Anaýbyň ýadygaryna ter gül çemenlerini goýmak bilen badargaly. Şöhratly geçmişi ata-babalarymyň gahrymançylyk taryhy ýoluny sarpalamak babatdaky bu asyrly dep harby uçurumlaryň hem Türkmenistanyň harby akademiýasyny tamamlayan harby gullukçylaryň gatnaşmagyny halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyny gulu goýmak bilen dowam etdi. Soňra ýadygarlyklar toplumynyň öňündäki meýdançada ilki bilen dawra gatnaşyjylar tarapyndan Türkmenistanyň döwlet senati ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beren serkerde başly Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň harby akademiýasynyň, Gorunmak ministrliginiň harby institutynyň, harby deňiz institutynyň, Türkmenistanyň milli hukukçylyk institutynyň hem içeri işler ministrliginiň institutynyň uçurumlaryny serkerdelerine hem professor molimlaryny iwren gutlugy uly ruhy bilen ýagdaýyna kabul edildi. Soňra uçurumlary serkerdelik şahsiýetnamalary, degişe diplomlary dawraly ýagdaýda goşurly. Ýokary bilim hakynda resmi namalary uly tolgunmak hem jogapkärçilik bilen el alan ýaş serkerdiler şu pursatlarda döwlet baýdagynyň öňünde garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyda, mehriban halkymyda, hormatly prezidentmyda ak yürekden wepaly gulluga çekdikleri hakynda wepaly gatamyn etdiler. Şunuky dawraly pursatlarda degişli resmi namalary eline alyp, bayramçylyk nizamyna duran merdana gerçekleri ýokary hünärli ýaş serkerdiler synlanynda ata watanmydan ähli wagtda goronyň geljekde hasam putulanjak donawran anamyň artýar. Bu ýerde Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Aýratyny hormat garawy batalyonunyň şahsy düzüminiň nizam telefimler boýunça taýýarlan harby görkezme çykyşlary dawraň watançylyk häýetini putulandyrdy. Bayramçylyk meýdançasyna Türkmenistanyň harby hukuk gorajylarynyň harby ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň şanyna teatr artistlarynyň şeýle-de ýaş watançylyk çykyşlary berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe watan mukaddesliginiň milli ruhda şöhratlanýanyny alamatlandyrdy. Şeýle-de gutwardyş dawarasynda ýaş watançylar gorunç käýfiýetli harby doktrinamyzyň üstünlikli durmuşa geçirişini, harby fiýatynyň kämilleşdirilişini uly joşkun bilen wasp etdiler. Bu ýerde dawra gatnaşyjylaryň adynyň Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beren serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Soňra bayramçylyk meýdançasyna ýerleşdirilen münweriň öňünden Türkmenistanyň harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň dawraly harby ýürüşlerine geçmekleri bilen nowatdaky goýberş münasibetli geçirilen dawra jemlendi. Gutwardyş dawrasynyň şäherlerine urdaş harby ýokary hukuk mekdepleriniň hatarynda Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby deňiz institutynyň öz deňizçi uçurumlaryny nowatdaky edek dawralar uratdy. Ýurdumyň harby deňiz güýçleriniň deňizçi serkerlerini ýetişdirmek maktatly 2010-njy ýylda döredülen bu harby ýokary hukuk mekdebiniň uçurumlarynyň gutwardyş dawrasy bolsa, Abada milli teýahatçylyk dowlatyna ýerleşen Baýdyk meýdançasyna guruldy. Hormatly belen serkerde başymyň iwren gutlugynyň ruhlanyp täze mendelleri tarap ilkinji deňizçi serkerdelik gadamlaryny masýan harby uçurumlary geljekde alan hünärlerini ýurdumyň deňiz şäherlerini goramakda peýdalanjaklaryna taýýarlan bayramçylyk çykyşlary arkaly anandyrdylar. Hormatly belen serkerde başymyň başçylygyny watan mukaddesy şöhratlanyp, milli hukukçylygynyň hem raýatlamydan awadan durmuşynyň goraglyny üçin güýdipleri barha kämilleşdirilýär. Muň üçin bolsa harby alymyň hem sunugynyň üstürilmegi, münasip serkerdeleň harby hukuk gorajylarynyň işgärleriniň maktada laýyk taýýarlanmagy baş şertleň biridir. Muň üçin bolsa döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle bu ýysançy davrada hem ýoly goýulan şertler, şeýle-de mümkinçilikler üçin ähli watan goraşary hormatly prezidentimiň adyna alkyşlaryny beýan etdiler. Men Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby institutynyň uçurmy leytenant Şöhrat Akyýew. Mukaddes harby borjy edil watanymyzyň, mehriban halkymyzyň bagtly we dörejilikli durmuşynyň goragyna sak durmak ýaly jogapkärli ýoly saýlap alan biz uçurumlaryň bugünkü günde gutwardyş dawaramyzyň şeýle buýsançly dawraly ýagdaýda bellenip geçilmek biziň ömür mendelimizde ýatdan çykmajak taryhy wakalaryň biri bolup galar. Biz uçurumlar hem hormatly belen serkerde başymyzyň bu ýöredýän ýörelgelerini bize bildirýän anamyny aňry ýany bilen ödejekdigimize şu taryhy günde tüýsürekden andyrýaryn.
Galy berse de biz uçurumlar gelecekte serkerdelik ýolumyzda hormatly beren serkerde başymyzyň mehriban pederi, muallim, esker, ilhalar insan Bermuhammed Anaýewiň nusgalyk ömür ýoluny wagt edip, ata watanymyzyň gorunç kuwatyny pogtalandyrmakda münasip goşandymyz goşar. Şu dawral pursatdan peýdalanyp bize okumaga, islemäge, döretmäge, häzirki zamanyň innowasion teknologiýalarynyň giň mümkinçiliklerinden peýdalanmaga, ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly belen serkerde başymyza sag bolsun aýdýaryn. Hormatly belen serkerde başymyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman, il yurt bäkwetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri, mundan beýlekem elmydama üstünlükleri, rowaşlary beslensin. Garaşsyz, baky bir taraf watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň yaraly işleriniň belent serkerde wasyna ullyk edýär. Men Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutunyň uçurumy Leytenant Halnazarov mergen. Hormatly belent serkerde başymyzyň parasatly ýol başçylygynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly diýilip yglan edilen 2020-nji ýylymyzyň her bir güni hem ýatdan çykmajak taryhy wakalary beslenýär. Şuň mukaddes watanymyzyň berkararlygyny, miýdemezligini, eldegilmesizligini goramakda akbata alýar. Biz hormatly belent serkerde başymyzyň Nusgalyk mektebinden, görüm görüldesinden uğralyp, beýik başlangyçlaryny, köp uğurly we düýpli tutumlaryny amala aşyrýan ägirt uly özgertmelerini durmuşa geçirmekde. Üstümize düşýän borçlary we jogapkärçilikleri puta ýerine ýetirmekde. Ähli başarynymyzy hem de gujur gaýratymyzy öz hünärimiziň hakyky eýesi bolup, eziz watanymyzy, halkymyzy, hormatly belent serkerde başymyzy gerek bolsa şirin janymyzy ortaga goýup gorajakdygymyzy şu dawral pursatda anandyrýar. Şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly belent serkerde başymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny alyp barýan il ýurt bäkwetli, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň yaraly işleriniň belent serkerde başyna gullyk edýär. Men Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliği Institutunyň uçurumy Gaýaksy Jumanýaz. Näme bugün biz uçurumlaryň kalbyna ýatdan çykmajak pursatlaryň biri. Ýagny ýokary kömekden tamamlap özbaşlyk durmuş we rahmet ýolyna gadam basýar. Ilkinji rahmet ýolyna gadam basýan ähli uçurumlar bolup, biz hormatly belent serkerde başymyzyň biz hakdaky tagallalaryna köp sag bolsun aýdýarys. Bugün ata watanymyzyň ýagty geljegini ruhda aýdan sagdyn ilimli, bilimli, siyasi düşünjeli nesilleriň bolmagyny görýän ýurt başçylarymyzyň belent maksatlary önükdirilen hoş niyetli siyasaty älim içre ýaňsalýar. Şu dawraly günde hormatly belent serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýarys. Pursatdan peýdalanyp hormatly belent serkerde başymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, il yurt bäkwetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň mundan beýlekde rowaj almagyny arzu edýär. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başyna gullyk edýär. Berkarar ýurtmyň bagtyarlyk döwründe alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly online görnüşine geçirilen halkara alma malumatatyň ikinji güni degişli bölümçilerde dowam etdi. Olarda häzirki zaman alymynyň gadananlaryny önümçiligi ornaşdyrmagyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Oğuzhan adynaky Injiner Tehnologiýalary Uniwersitetine geçirilen mejlis, maglumat we telekommunikasiýa tehnologiýalary puduklaryň sanly ulgama geçmegi diýip atandyrly. Alymlar Akademiýasynyň Hemem Tehnologiýalary Merkezine owa hujruny almataýdan ösürmek, ekologiýa we biotehnologiýaň ähmiýeti bilen baglanyşly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine Senagat innowasion tehnologiýalary bilen baglanyşly meseleler garaldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutyny ykdysady ötüş, hukuk, halkara hyzmatdaşlyk we syýahatçylyk atly mejlis geçirildi. Murat Garyýew adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine lukmançylyk we derman öňürmek sport bölümi boýunça maslahat guruldy. Magtymur adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine alymlaryň çykyşlary insan-perwer ilmlerini ösdürmek bilen baglanyşly boldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara alma malumataty şeýle gatnaşyklar üçin netijeli meýdançy hökmüne özüni görkezdi. Maslahatyň
sanly aratnaşyk ulgamyna geçmek bolsa, oňa mümkinçiliklerini hem çäklerini hasam giňeldip, durly ýurtlaryň awraýly birleşikler üçin onlaýn görnüşini wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy ajaýyp mümkinçilik öretdi. Halkara masahadynyň Oğuzhanadynaky Injinier Texnologiýalar Universitetiniňki jemleýici masahadyny Türkmenistanyň hormatly prezidentina ýüzlenme kabul edildi. Ekin meydanlaryna ilatmada köp isleglerleyen önümler bilen ýylyň ähli pasynda bolelin üçinetmek barada hormatly prezidentiň öňde goýan wezipeleri ýurdumyzyň gök ekrançylar tarapyndan üstünlikle amala aşyrylýar. Şunlar Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň Bereket daýhany birleşiginiň telekeş kärinçleri ekin meydanlaryna ýetişdirilen yer almaň bol hasylyny ýygnama uğruna netijeli işler geçirýärler. Yurdumuzda hormatly arkadaşymyz tarapyndan binýa tutulan berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne gadymy ahal ýaýlatynyň hasyl usatlarynyň ihlasy bilen bereketli topragymyzy ösürilip ýetişdirilen ýokary hili bakça önümleri ulutlige ýa. Şol önümler bugün köne ak bazarlarymyzda bedäp, halkymyzyň azyk üçinçiligine öňjeýli goşunt bolýar. Hormatly arkadaşymyzyň bu awatda kabul eden ýurt bähwetli kararlaryny durmuşa geçirmek öýleriniň baş maksadyna uran. Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň Bereket daýhan birleşiginiň işini usat telekeçileri şu ýylla welaýatyň toprak gowa şertlerine laýyklykda ilatyň günnelik itlegi bildirýän önümleri bolan yer almanyň bol we bereketli hasylyny ýetişdirip kemale ýetirdiler. Häzirki wagtda 125 hektar meýdanyny yer almanyň täze hasyly ýetişip, şol hasyl ýygnama işlerine dol depkine gerçildi. Şeýle bereketli hasylyň ö topragymyzy öňürlýänligi buýsançlydyr. Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň telekeçileriniň ihlasly zähmetleri bilen şu ýylda ýetişdirilen yer almanyň bol hasylyny öz wagtyna daýasyz ýygnamagam esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzirki döwürde yer almanyň hasylyny ýygnamak işleri hem köpçüliklerin gazagalanyly ýagdaýda dowam etýär. Telekeçi kärenesilen gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen yer almaly meýdanlar görüňde göwnüň öterliýär. Ýygnalan yer almalar ýürüýte haltalara gaplanyp, welaýatyň etraplarynyň we paýtagtymyzyň bazarlaryna, buýurmalar esasyna alzylary uradylýar. Kalpları bu ýytançdan doly geljekde de azyk bolçulugyny döretmekde pek zähmetlerini gaýgyrmajakdyklaryna ak ýürekden inanýan telekeçi kärenesiler diýarymyzyň hasy güllä ösmek uğruna taýdy tagallalar etýän gahrman arka dağımyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny beýan etýärler. Hormatly prezidentiň azyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalary döwür wagtlaşdyrmak, olaryň iş öndürjüligini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Marg vilayat alyjylar jemgyýetleri birleşiginiň Murgap önümçilik birleşiginde netijeli işler alyp barylýar. Azyk önümlerini gaýtadan işlemek möhüminiň gydygalanyny dowam edýän günlerini bu önümçilik birleşiginiň işçileri meýwe we göýek önümleriniň gaplama görnüşlerini uly tapgyrlaryny öndürip ýokary iş netijelerini gadanýarlar. Yurdumyzyň edermen babaday hanlarynyň çekýän pek zähmetlerinden ýetişdirilen gök we meýwe önümleri bazar bolçulugyny emele getirmek bilen birlikde bu önümleri gaýtadan işleýän kärhanalaryň işleriniň öňe ilerlemegine öz täsirini ýetirýär. Şu günler gök we meýwe önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň işleriniň esasy baş maksady gök ekrançy daýhanlardan we telekeçilerden şertnama boýunça önümler kabul edip, olardan gaplama görnüşli azyk önümlerini taýýarlamakdan ibaret bolup durýar. Bu mövsüme ilkinçileriň hatarına girişen Murgap önümçilik birleşiginiň işçileri gaplama önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamak işlerine hasy uly ähmiýet berýärler. Şu günler önümçilik birleşiginiň önümhanasyna pomidor, hyýar, kelem, käşir we beýleki bir näçe gök önümleriň duýdunyň görnüşlerini hemem meýwe şerbetlerini taýýarlamak işleri guramaçylykla alınıp barylýar. Ekologiýa taýdan arasy şular ýaly gök we meýwe önümleriniň bu ýerde günne ortaça 3,5-4 tona goly kabul edilip, gaýtadan işlenilýär. Önürjülükde zähmet çekýän işçileriň tagallasy bilen öndürilen azyk önümleriniň hil derejesine de aýratyn ünsürlýär. Gaplama önümlerini öndürmekde zerur bolan aýna gaplary bolsa, baglaşylan şertnama laýıklykda Türkmen aýna önümleri döwlet kärhanasyndan getirilýär. Bu azyk önümleri halkymyzyň uluslegine eýe bolmak bilen döwlet kärhanalarynyň arasynda gurulýan önümçilik sergide de münasip orunlary eýeleýärler. Bagtyarlyk döwrümizden azyk önümleri Türkmenistan beýtaraplığın mekan ýylynyň nyşany bilen belgilenýär. Daşar döwletlerden getirilýän önümleriniň orun tutup bilýän bu azyk önümleri önümçiligiň şertlerine görä ammarlarda bellenen wagta çene saklanyp, soňra sowda dukanlaryna we içerki bazarlarymyza uğradylyp, ilatymyza ýetirilýär.
Murgap önümçülük birleşiginde gök we miwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen birlikde konditor önümleriniň hem bir näçe görnüşler taýýarlanýar. Ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny öpçün etmek işlerine münasip goşun goşýan önümçülük birleşiginiň işçileri içerki bazarlamada önüm bolçulugyny döretmekde alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna ýurdumyzdaky özgörtmelere başlanan şäherler işiň häsde wesene. Olaň ählisi hormatly prezidentimiň ýyl ýurt bähwidine gönükdiren işleriniň öz boşly beýany urlýar. Döwlet Mehmet Azadada Naqy Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyna Saglyk goraş we derman senaty ministrliginiň hünärmenleriniň Lukmandanyň gatnaşmaklaryna sağlam durmuş ýolgulary baradaky maslahat işiň häsde wesene. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna hormatly prezidentimiň kabul eden Türkmenistana daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň çägine talip ýaşlaryň arasynda diller dünýäsine syýahat atly zehin bäsleşe geçirildi. Bäsleşiň dowamyna dünýä döwletleri, dünýä dilleri, sany tehnologiýalar, energetika we sport hakynda daşary dillerine dörli soralar berildi. Bäsleşe gatnaşyjylar döredilýän mümkinçilikler üçin Mehriban akademiyada alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara Network Üniversitetine geçirilen maslahat hormatly prezidentimiň bilim özgörtmelerine başlandy. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýurdumyň ýokary okul mekdepleriniň professor muallimleriniň arasyna aglan edilen ýylyň muallimi döwlet bäsleşine gatnaşan professor muallimlerini syýlamak dawarasy Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutyna geçirildi. Bäsleşe gatnaşan ýokary okul mekdepleriniň professor muallimleri özleriniň syýasy sowatlylygyny, işçiligini, ýokary ahlak sypatlaryny, medeniýetlilik derejesini hem ýaş netle döwrewa bilim we terbiýe bermekdäki ukyp başlanmaklaryny aýan etmek bilen Türkmenistanyň bilim ulgamynyň täzeçe ösüş derejesini hem kämil taraplaryny görkezdiler. Paýtagtymyzdaky 14-nji taglyk oýunyna Türkmenistanyň mejlisiniň we Aşgabat şäher saglygy goraş müdürlüğiniň, Kärdaşa ýaklaşyklaryň milli merkeziniň hem Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň goramagyna sadyn jemgyýet gulleýän ýurt atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň ýokary gazetiniň goramagyna gazet ulgamyny alma taýdan ösdirmegiň döwre wagt ugurlary atly okuw maslahaty geçirildi. Köpetde atrap gazetine Aşgabat şäher gazetiniň goramagyna geçirilen maslahat işçi häsete wesene. Türkmen Awtowoluklar Agentligine İçeri işler Ministerliğiniň polisiýanyň ýol gözegçilik müdürlüğiniň we polisiýanyň ýanyň howpsuzlygy gollagynyň degişli hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna wagt nesihat geçirilip, ol ören netijeli boldy. Türkmen Awtowoluk Üniversitetiniň agronomçylyk fakultetiniň halipa muallimleri we talip ýaşlary tejribede alýan bilimlerini berkitmek üçin Türkmen Awtowoluk Institutynyň Awtowoluk ilmi önümçilik merkeziniň alimleri bilen duşdular. Daýgatek toprak howa şertleriniň aýratynygy buğdaýyň seleksiýasyna belli bir derejede özboşly ilmi barlyk işlerini, buğdaýyň täze keselleri, mörmejekleri howanyň amasyz şertlerine durnukly, ýokary hasylly we gowy hili görnüşleri döretmek işi ilmi sahasy geçirmekligi talap edýär. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň professor muallimleri we talipleri Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine syýahat guradylar. Olar taryhymynyň şaýatlary bolan muzey gymmatlyklary bilen ýakyndan tanyş boldular. Akyl vilayet gazetiniň goramagyna geçirilen maslahatda administrativ önümçilik hakynda Türkmenistanyň kanuny düşündirmek boýunça degişli gurulmalar edildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň Akyl vilayet häkimliginiň Demokratik Partiýanyň vilayet komitetiniň hem vilayet medeniýet müdürlüğiniň bilelikde goramaklaryna geçirilen maslahat kämil ilim we bilim biziň üstünliklerimiziň gözbaşydyr diýilip atlanyrly. Akboğda etrap häkimligi, etrap ýaşlar goramasy bilim bölümi, etrap prokuratura tarapyndan geçirilen maslahat täsirli boldy. Ýaşlar goramasynyň Balkan vilayet geňeşiniň, Balkan vilayet Türkmen şäher gazetleriniň, Balkan vilayet mali ykdysady orta gurary okul mekdebiniň, polisiýa bölüminiň Guran çäresem Türkmenistan betaraplygyň mekaniýasyna başlandy. Welaýatyň esen goly magtum goly bereket etrap häkimlikleriniň, Demokratik Partiýa komissiyatlarynyň, ýaşlar goramalarynyň, Kärdaşa ýaklaşyklary birleşmeleriniň goramaklaryna geçirilen maslahatlar täsirli bilen tapatlandy. Türkmenistan betaraplygyň mekaniýasynyň beýlen turugy daşary welaýatyna geçirilen dawaralaryň, wagtny sygat şäherleriň, maslahatlaryň düýp özünde diýär. Daşary welaýat kitapxanasyna sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň welaýat bölüminiň bilelikde goramaklaryna maslahat geçirildi. Welaýatyň bollumsal gowada Gurban Sultanaja, Niyaz Fadylnaky, görügli etraplaryna hem daşawuz könürgen şäherlerine geçirilen wagtny sygat şäherlerim ýurdumynyň baş kanuny, konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän işlere başlandy.
Ol Türkmenistanyň Demokratik Agrar Partiýalarynyň etrap şeger komisiýetleri, jemgyýetçilik guramalary Daşary vilayet gadyety tarapyndan geçirildi. Daşagyň beýik akwadan näkim oğlumçylyk mekdebiniň hemem jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde guramaklaryna geçirilen maksady özüniň işçiň häsiýetliligi bilen tapatlandy. Lewap vilayet gadyetiniň guramagyna adyl gadyetliliginiň amala asyrlyşyny kämilleşdirmegiň möhüm uğurlary we döwrebak usuliýeti diýilen atlyň geçirilen okuw maksady täsirligi bilen tapatlandy. Demokratik Partiýanyň Türkmenawa şeger komisiýetiniň Lewap vilayet mali ykdysady, derýaçylyk, Türkmenawat Agrar orta ünlü okuw mekdepleriniň birlikde guramaklaryna gahrman akademiyanyň sazyn durmuş ýürülgesi Kämil Türkmen jemgyýetiniň özenler diýilen atlyň geçirilen maksatlarda sazyn durmuş ýürülgesini berja etmek, Kämil we Tämir Türkmen jemgyýeti barada edilen çykyşlar maksatlarynda ýatdan çykmajak täsir galardy. Yaşlar guramasynyň Mary vilayet Mary we Bayramaly şeger, Bayramaly wekil Wazar Murgap, Oğuzhan, Garagum etrap geňeşleriniň guramaklaryna Bayramaly Agrar orta ünlü okuw mekdebine wagt netiga çäresi geçirildi. Ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleri berk bedenli, sadyň we kämil ruhly, giň dünýä garaşlyk hem maksady okuny ýaşlar edip ýetişdirmek dogrusyna çyň we manily gurulňlar bu maksadyň esasyndadyr. Margula zinanlar bölümünün hemem dokma senagaty işgärleriniň kärdaşa ýakylaşygynyň birlikde uramagyna geçirilen zinan edebi, ahlak peýekligi atly wagt nesihat maksadam çuň many mazmuna wetsenni. Türkmen Galatyra prokuraturasynyň guramagyna maksat geçirilip, oňa ýaşyny nesin wekilleri şeride etrabyň bagtyar raýatlar gatnaşdylar. Şeýle maksat Margula gadyeti tarapyndan hem geçirildi. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çaýgylaryň ýurduny urly. Diýarymyzda körpen etirilen hemme tarapyn hemem sazyşykly ösme uruny döwlet derejesinde alad edilýär. Çaýgylaryň döwrwap bilim almaklary, sazyşykly ösüşi, göwnüjay diň almaklary, wagtyny şadyan hemem peýdaly geçirmekler bilen baglanşykly meseleler mehriban arkadamyň durmuş ulgumyny nazarlaýan siýasatynyň ileri tutulýany ugur bolup durýar. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna ýurdumynyň bagtyar çaýgylary, gökderedäki we vilayetlerdeäki çaýgylar, diň jaş hemem sagaldyş merkezlerine, mekdepleriň ýanynaky çaýgylar, diň jaş meýdançylaryna diň jalyp, wagtlaryny şadyan geçirýärler. Diň jalyan çaýgylar gyzykly dörejilik bäsejikleri, sport sagaldyş çäreleri bilen gurşalýar. Ýürüt edilen meýnamalar çaýgylaryň täsirli diň jalmaklaryny, saglyklaryny berkitmeklerini üçin edýär. Diň jalyan çaýgylar bilen gurnalýan şäherler hünärlere urukturjy häsiýetli bolup, çaýgylaryň hemem ýetkinjekleriň zekini açmagy, ösdürmäge mümkinçilik berýär. Çaýgylaryň o ýetkinjekleriň wagtlaryny gyzykly geçirmeklerine hemde täze bilim almaklaryna ýardam berýär. Çaýgylar diň jaş we sagaldyş merkezlerine, mekdepleriň ýanynaky çaýgylar diň jaş meýdançylaryna hereket edýän durly uğurly gurnaklar diň jaşy peýdaly işler bilen utgaşdyrmaga, çaýgylaryň dörejilik zekini ösdürmäge ýardam berýär. Gökderedäki şökli çaýgylar diň jaş we sagaldyş merkezine dili bilen dünýäni gezer diýen atilen diller güni geçirildi. Diň jalyan çaýgylar bagtyar çaýgylaryň mekany bolan betarap watanymyzy durly dillerde wasp etdiler. Daşary dillerine özden goşgularyny aýtdylar. Aýdym saarly tan çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Döwlet Mehmet Azadadyň Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleriniň dünýä edebiýatynyň nusgalary boýunça daşary dillerine sahnanaşdyran çykyşlaryna çaýgylar ulhus bilen tomaşa etdiler. Çärede işçilik korkadan çaýgylara ýadgarlyk sowgatlar goşuldy. Şu günler ýurdumyň çar günjeginde çaýgylyň tumysky diň jalş günleri ýokary guramaçylyk ýagdaýda dowam etýär. Sapal diň jalşyň şäherlerine mekdep okuwçylarynyň arasyna dürli çärelerdir beýatleşikler, dürli ýerlere gezelençler guralýar. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna diň jalyan çaýgylyň wagtlaryny peýdaly we netijeli geçirmeklerini gazanmak, olarda ýaşlykdan dörejiligi we ilmi höwesi döretmek hemde ilim ulgamyna alınıp barýan işleri bilen tanışdyrmak maksady bilen Aşgabat şäheriniň mekdepleriniň ýanynaky çaýgylar diň jalş meýdançylaryna diň jalyan çaýgylaryň Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine gezelençi guraldy. Gezelenç mahalna çaýgylar Tehnologiýalar merkeziniň muzeýinäki eksponatlary bilen tanışdylar. Täsin muzey gymmatlyklary çaýgylarda uly gyzyklanma döretdi. Çaýgylyň tumysky diň jalş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli göwnüje geçmek üçin ähli mümkinçilikleri döretýän arkadaky prezident bilen mekdep okuwçylary çaý kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny aýtýarlar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Maýy Kulýewadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmenistanyň Çeperçilik Akademiýasynyň bilelikde gökdere jülgetnäki çaýgylar sagalşyk we diň jalş merkezlerine çaýgylar üçin meden şäher guradylar.
Gökdere jülgetindäki altın damja çağalar tagılış we dinjaş merkezinde berqararlyk itirap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň berqararlyk itirap geňeşiniň itirap polisiýa bölüminiň bilelikli guramaklaryna meden sport şähereti geçirildi. Kämil Nesil Nurany geljek ady bilen geçirilen şäherede aýdym sahallara da giň orun berli. Ýerine ýetirilen aýdymlarda hemem tantlarda Bagtyar ýaşlyň we Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylyň wasfy belentden ýetirildi. Şeýle-de bu dinjaş merkezinde Bagtyarlyk itirap häkimliginiň hemem ýaşlar guramatynyň itirap geňeşiniň guramaklaryna meden sport şähereti geçirilip ol şatlyk şowkuny wetlendi. Gökderedäki çağalar dinjaş we tagaldyş merkezinde Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylynyň tomutky dinjaş möhüminde Türkmenistanyň sportda ýaşlar teatrdy, Bilim ministrligi, Demokratik partiýanyň teatr geňeşi, Magtumuladyň ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi tarapyndan guralan meden köpçülikli sport tagaldyş şäherleriniň meýilnamesy tadyny Gökderede ýerleşýän çağalar dinjaş we tagaldyş merkezinde Sagdyn Nesil kuwatly watan ýençigar bilen durly sport bätleşikleri geçirildi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň taliplerim bu çäre işe gatnaşdylar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň jemgyçilik howpsuzlyk müdürliginiň kämillik ýaşyna ýetmedikleň we ýaşlaryň arasynda hukuk bozulmalyň öňüne alş bölüminiň ýaşlar guramatynyň berqararlyk itirap geňeşiniň bilelikde dinjalyan körpeleň arasyna geçiren şähereti Kämil Nesil Nurany geljek diýilip atlandyryldy. Ýaşlar guramatynyň köpetdag itirap geňeşiniň guramagyny dinjaş merkezinde Bagtyarlyk mekany Gökdere atly meden sport şähereti geçirilip ol netijeli tarapdan häsiýetlendi. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak, ýa-da geçirilen sport bäýatlaşyklaryny esasy güdip häwirleýär. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylyga wetlenýän sport bäýatlaşyklary ustaatlaryň kemale gelýändigini äşkär edýär. Ýaşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdym duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Her bir türüniň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatlaşyklary geljeki üstünlikleriň ödendir. Magtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetinde ýygydaly geçirilýän ýaşlar ustaatlaryň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Bu ýokary oky mekdebine giň gerimde geçirilen ýaşlarda özleri duşuklara orun berli. Türkmen Okuwçylyk Institutynyň ýaşlar talip türgünleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ustaatlaryň nam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijäniň ödendir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwürleýän ýaşlarda esasy wezipe beren sepketleri ýelemek bolup durýar. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň ýaşlar taliplerin barha kämilleşýändigini äşkär etdi. Ýaşlaryň ýygydaly häzeti bu ýokary oky mekdebiniň talipleriniň ýokary netijeleri gazanmaklaryny üpçün edýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 13-nji iýunda saat 20-den 14-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkın vilayatyna az bulutly howa borup Demiral hukumatynyň tyle sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy, kenar taraplaryna 31-36 gradus mayl borup. Ahal vilayatyna az bulutly howa borup gündüzine tyle sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy borup. Mar vilayatyna az bulutly howa borup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 18-20 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy borup. Lewap vilayatyna az bulutly howa borup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy borup. Daşa vilayatyna az bulutly howa borup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy borup. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa borup gündüzine tyle sekundy 10-12 metr ýetýän şemal usaryp,
Hova gecesine 22-24 gradus mayl, gündüzüne 39-41 gradus ısı bolar. Şeýle-de ýurdumyzda önçe iýun aýynyň 14-üne magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmany aşarýar. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödünne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýdir. Hoşlaýyk onuň izleşer.